Bilejek. Bile biz ýaňy uç satyn atan bolsak alýardyk o. Sagja bol agam minnetdar köp köp ýamaç ýüregiňe saglyk. Indiski aýdym. Indiski aýdym diýip ýazylýarmy muňa? Ha. Bol. Ha. Aý, utarsa gidendirler. Ýok ol men jeza berýän entek samsyk jezamy çekip jeza berjek ol. 2 minut. Ha bar. Samsyk ol. XXL voordeelweken bij Aldi. 1 kilo rode druiven voor maar 1,99. Tuurlijk wel, Aldi. Ýok haýwan. Wat is een wapen? On sany reklam berýär. Mens zijn. Let's go! Bak. Bere jezaň bere ýok bolsa. Diňle. Birinji jezam. Goltuk. Birinji jezam agursyny alýaň. Agursyny alýaňda goltugyňa şon ýaly çalyp iýýäň birinji jezam. Agursi iýýäň bir sa bir ştuk. Şon ýaly goltugyňa değdirýäň. Haýwan. Sen musulman näme mal. Şon ýaly zat edilýär. Birinji jezam şu. Ikinji jezam. Duza o haýwan. Duz ol ýöne degren ýaly etip prikol et diýseň edip bolýar. Duza ol Birinji diňle. Birinji jezam agursyny azjyk çykarýaň, 2 minut agzyňda saklap oturýaň, hiç hili gürläňok, agursyny agzyňa salyp oturýaň. Iýeňokam, soraňokam, diňe agzyňdan şon ýaly göti çykyp dursun, şon ýaly agzyňa salyp oturýaň. O bir. Ikinji jezam, ikinji jezam. Banýa girýäň, tualete girýäňden ýüzýäň içinde. Şşt. A bolýa ýa ýok. Ony aýyrdym. Diňle, aýyrdym ony. Diňle. Ikinji jezam duş açýaň, duşuň aşagyndan şampuny guýýaň, oturýaň. Harasatyň u zwezda bolan aýdymy Azam. Şony diňläp oturýaň. Iki minutlap hiç zat edeňok. O. Üçünji jezam saňa. Üçünji jezam. Üçünji jezam. Güjükim bolýaň. Şit şit degende how how. Sen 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 balaňa ony aýyra sen etme öz etme gatsaň. Üç jeza berip otyryn men saňa. Birini ederin menem bez problem. Üç jeza. Näme diýdiň bir Bire salat iý diýdiň. Salat iý diýemok ýaňky agursi bar-a görsetmeýän agursiň bar-a şon ýaly agursiňi alýaňda agzyňa salyp oturýaň. Iki minut hiç hili gürläňok. Hiç hili gürläňok agzyňda durýa. Şon ýaly agzyňdan çykyp durýa, göti çykyp durýa. Hiç hili gürläňok. Iki minutlap oturýaň. Agzyňda dursun. Ikinji jezaň, şampun alýaň, polnyý kelleňi şampunlaýaňdan duşuň aşagynda oturýaň. Ony aýyra kellä köp wagt alýar. Iki minut oturýaň o hiç zat edeňok. Normal jeza ber özüň bermedik zat jeza erkek bele bizar etme duş. Duşa girdi şampun guýdy da haýwan şu wagt bir şampun guýdy şampun guýaýyn. Ýok dur dur. Duşa girseň öl bolýar diýen üsti başym o efir etip bolmaýarsyň ýaňy bir sagat boldy efir etjek. Näme etseň şoň jezany duşuň aşagyna naborot o. Şony diýýän-ä diňlemän iki jeza birden berme ýa duşa girip suw guýdy üstüňde. Suw guýdy üstüne suw. Näme harasadyň aýdymyny goý duş aç şampun ot. Nä bir saatlap sen jezaňy etmedim bärde oýun oýnamaly dälmi? Klinde girme goltuk! Goltuk! Onda ikinji jezam on sapar ylgap baryp men goltuk men porsy diýip on sapar ylgap baryp gelýäň. On sapar. Öýüň içinde men tiktogyň goltuk porsugy diýip on sapar ylgap baryp gelýäň. Ýöne men diýip gürleýäň diňle. Öňünden aýtyp otyryn. Men diýip gürleýäň. Düşündiň dälmi? Maňa sokjak bolsaň men atminon edýändirin. Öňünden aýdaýyn. Men şu wagt jezaňy çek diýdiň çekip berdim. Menem saňa utdum zat diýip on ýaly agyr beremok normalny jeza berip otyryn. Haýsy normalny? Haýsy normalny? Haýsy nenormalny? Duşuň aşagyna gir diýse edeňoga. Duşuň aşagyna gireýin ýa sen şampun diýýäň harasadyň aýdymyny nirden tapyp Näme goýberdiň. duşuň aşagyna girdiň şampun o ysdan aýrylarsyň men saňa gowçulyk gowy bolsun diýen o. Sen Sen meni diňle. oýlap edip otyryn o meni. Ýa ýa gaçma. Ýalňyş düşünme how. Düşündiň dälmi ikä şol. Üçem ber diýseň ber üçem ýaňky ýaly ylgap baryp gezýäň. Sen düýn string diýip ýaz diýende bolýa men diýdim. Etjek diýdim. Ýöne üçüsinden birini saýlap etdim dälmi? Etdim. Dawaý indi. Dem goltuk. Ýok bu e onýa onýa ýazmaň. Ýa şampunyň harasadyň aýdymyny aýyr ýöne suw guýaýyn. Ýok şampunlap suw guýmasaň hasap däl. Ýok üç sany jeza birden etjek. Ýöne şampuny aýyr diňe şampuny guýdy şampun guýdy. Hemmesi üç sany hemmesem bir jezaň içinde how. Hemmesi bir jezanyň içinde oýnaýan edildik. Nirde bar? Üç jezany birde hem şampunyň hem arasadyň aýdymlaç hem aýdym. Näme o ejem bärde Biraz erkek bol-aý, biraz erkek bol. Biraz erkek bol. Özüň erkek diýip gezberemirsiň biraz bir Diňle meni oýun oýun oýnajak bolsaň bir jezany berýäň etýän. Ýa duş diý, ýa sampunçyk diý, ýa näme bar beýleki. Düşýäňmi aý harasadyň aýdymynda diý neme diý rola gir diý mesele ýok. A tak üç jezany birden etjekkä aýdaýyn. Üç jezany birden men hä samsyk görýäňmi. Diňle birinji jezam. Hoş geldiňiz bula köp Diňle birinji jezam ýaňky ogursyny agzyňa salyp oturýaň. Bolýa şo birinji jeza diňle meni şo birinji jeza okey ikinji jezaňam indi aýt. Ikinji jezada ýaňky ýaly öýüň içinde bir minutlap men goltuk men tiktogyň porsy goltugy diýip gezýäň ylgap gezýäň. Gygyryp. Edip bolýar. Prikolny želaniýa. O mysal üçin üýtgeşik nämesi ýok ýa çestiňe degenok ýa bir haram jeza däl. Ýok ýok men o men pors dädigimi bilýän onam ony edip bolýar onnoň. Owa iki. Üçem saňa. Diňle. Üç. Ýa ýa. Dur dur üç üç. Şampun ne şampun goýaýaryn. Ýok ýok. Üçem näme edýäň? Agzyňa bu bolýa duzam zat gerek däl göni dynman o durmadan durmadan ýüz sapar käşli köleýäň durmadan hiç hili durduň täzelden başlaýaň. Durman köwläp bolmaýar. Erkek ýaly edýäň. Durman köwläp bolmaýar. Nä sen kellede pyrlanaňda durman kellede aşak dur suw içeňde durman etdiňmi şony? Ýo sen käşe men näçe gezek özüň bilýäňä men o men köwläp berýän mesele ýok. Boldy men Etmedimmi şu aça? Durman ýüz sapar etmedimmi? Gygyryp öýüň içinde ylgaýjak. Daway. Daway bir minut daha. Men özüm görünýän nädir ýöne eýläp-eýläp ýöne Näme üçin özüň görünäň o? Näme telefonyň ýanynda biri gygyryp otursa gowy däl-de. Seret, boýa kamerany şon ýaly goýýaň-da, ylgap gezýäň şon ýaly kameranyň ýanyna barýaň, yza gidýäň, şon ýaly bir minut wagt geçir sende. Men Eý, bir minut diýme şo şo bir zatdyr-da. Goý diýiber ella ysraýylyň portfelini bilýän. Hawa diýiber how näme meselemi sen üçin. Daway. Özüň görünmeseň hasap däldir öňünden hem aýdaýyn. Özüň görünmeseň hasap däl. Wraç. Diňle, diňle, meni adymy agzyňa alma. Düşündiň dälmi? Men adymy agzyňa alma, hasap edemok, erkek geldi. E-sporty. Ylgadyk. Suraç. Goltugy bardy, yz bardy. Goltugy bardy, yz bu TikTokyň goltugy bardy, yz bardy, goltugy bardy, yz bardy, goltugy bardy, yz bardy, goltugy bardy, yz bardy, goltugy bardy, yz bardy. Şo men şo hemme aýdan zatdan boldy bas. Boldy bas. Aýtdy men şo diýdi. Daway. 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 Bravo Suraç. Bas Allajan. Illa geçdi indi inşallah aka geldi. Ali. Şeýdip özüne beterräk bolmasaň bolar aý. Agyr jeza çekme. Bas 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 bas. Allajan Hudaýjan. Jeza ne bolar belli bolmady abi köp biljekler bazara alaýlar şampun guýduran bolsa gowy bolar.